Astagfirullahal-azim, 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 Astagfirullahal-azim. I'tikaf oturmak. Remezan aýyň ahyrky on gününde Pygamberimiz bilini guşap, çyllap mesjitde on gün oturýanmyşdy. Ahyrky on günde. Her şäherde, her obada bir neferiň oturmagy sünnet-i müekkededir, gaýym sünnetlerden. Eger her şäherde ýa obada, her şäherde ýa obada hiç kim oturmasa, şo obadaky, şo şäherdäki adamlaryň hemmesi günäkär bolýandyr. Eger bir nefer otursa, sogabyny özi alýar, başgalaň boýundan günäni aýyrýandyr. Ygtykaf näme? Mesjitde oturmak. On gün oturyp bilemak. Bir boş günüň, bir fursat tap, selälligiň iý-de, mesjide bar, daň atmaka, azan çekilmäkä. Agzaçar diýildi, mesjitden çyk. Muňa diýýärler bir gün ygtykaf, durşuna sogap, perişdelere meňzemek, şol ybadata meşgul bolup oturmak. Zenanalar bizde ygtykaf oturasymyz gelýär. Wel mer'atu ta'takifu fi beýtiha. Fykhy Hanafida zenana öz otajygynda, öz aşpazhanasynda ygtykaf oturybermeli diýipdir. Bir zerury dähret-synjadan çürim çyksaň çykmaly, başga wagt otagyňdan çykmaly däl. Biderek gürrüňlere-de meşgul bolmaly däl, tesbiň bilen, Kuranyň bilen, ybadatyň bilen bolmaly. Ýogsa-da on sünnet, ýok bir gün otursaň-da bolýar. Daň atandan tä gün ýaşýança. Bir-de ygtykaf meselesi. Ýene Araz aýda bellemeli zatlardan. Başga wagtda bellemeli, ýöne Araz aý möhümräk. Azanyň hormaty. Agzaçar wagtda azançy azan çekip otyr. Sukut. Azança jogap bermek sünnet. Azançy näme aýtsa sen aýt. Allahu ekber, Allahu ekber. Sen Allahu ekber, Allahu ekber. Azançyň aýdanyny sen aýtsaň, sende azan çekeniň sogaby bardyr. Boljak. Birje, Haýýa alas-salah, haýýa alal-felah diýende, La hawle we la kuwwete illa billah, la hawle we la kuwwete illa billah diýýän Başga ýerlerde näme azan çaýsa sen-de aýdybermeli. Hök azan çekilende, azanyň hormaty saklanmany, gürrüň edilip duran bolsa, ýa öňküden beter gürrüň galdyrsaň, ahyr demde jan çykjak bolanda jan kynlyk bilen çykar, musulmanyň oň zererine bolar diýýär musulman doganlar, raýat etmeli zatdyr. Birde mesjidiň hormaty. Azan kamadyň arasynda her haçan bolsun jemagat kärräk bolýa, mesjidiň içinde asyl dünýe gürrüň da bolmagy bolsa. Ýene azanyň möhüm meselesi balypdyr. Azançyla araza tutýan musulman doganlar gaty bellemeli zat. Elhamdülillah, otuz-kyrk ýyllap tejrübe edip, daň haçan atýa, gün haçan ýaşýa diýip bir bernamalary ýaýratýalar araňyzda. Ulkan bir nygmat şoň özi. Şo bernamadan hökman istifade edeýliň. Oham meselen, oham meselen sagat bäşde daň atýa diýip meselen şo bernamada ýazyglymyş. Bäşde daň atýa diýipdir meselem. Meň seň wezipäň näme? Hä, bäşde daň atýa diýen bolsa, men bir bäş-on naga öwünçäk ihtiýat edeýin, şondan bäş-on naga öwünçäk çekineýin iýip-içmeden diýmeli. O beter dagyk däldir, bäş-alty dagy ihtiýat-da özümiz etmeli bolarys ahym. Bula bir. Ikilenjisi azançylyk. Bu barada jedel gerekkäki? Diniň gürrüňi. Daň atýa sagat bäşde diýip ýazylypdyr. On dagyga geçir-de azan çek. Ýok, kagyzy diýe, şuňa daň atdy diýipdir, men-de daň atdy azan çekjek diýe. Bu bäş-on dagy ehtiýaty bar oň. Daňdan şaýat bäş-on dagy öňçäk ýazylan bolsun. Bärsi on dagyga geçiriň. Azançylar, hökmany eşitdiriň azançylara. Bolsa, şu bernamada meselem sagat bäşde daň atýaýyp ýazylan bolsa, bärsi bäşden on geçirmeli bolsun, azan çekmeden çürim. Bir wagtda wagtyndan önçäk azan çekseň, ol azanyň azan däldir-ha, ol azany gaýtalamaly bolýandyr. On daga soňram çek, dagyk wagtynda düşsün, on bäş daga soňram çek. Hop basym okyjak dämi namazyňy? Jemaatyň bilen maslahatlaş, azany çek-de kamat aýt, jemaat bilen namazyňy oky. Gara, däki dagyk bername bilen azan çekmeli bolsun. Ehtiýat etmelidir hökman. Ýene biri-de Hany göreýliň, azan çekilýärmi? Ýok, azan çekenek, onda iýiberiň diýip aýtýar. Azan daňdan on-on bäş daga, 20 daga soňram çekilýär. Ýöne aç galdygymyz bolamasyn? Azanyň meselesi başga, arazaň, seläligiň meselesi başga. Azan diýilýän köplenç türkmen mantagalarda 20 daga soňram çekilýär. Gowusy-da şo. Emma selälik diýýäniň daňdan öwünçä tamam etmeli. Daň atmaka agzyň bekli bolmaly. Dähretlije gezeweriň. Dähretlije gezseňiz bereketli bolar. Öýüňiz yrsgaldan doly bolar. Dähretli gezýän adam namarda zar bolmar diýipdir pygamberimiz. Dähretli gezýän adam imanly gider diýipdir. Ýene bir ulukan olja. Bir tätil günüňiz-de düşse, jumga gün düşse-de, ömrüňizde birje gezek-de bolsa, Pygambarymyzyň özüniň mübärek aýdan kes musulman doganlar. Her kim, her musulman zenana, erki adam parh etmeýär. Mesjitde erki adam, zenana öýünde ertir namaz okaýandan soňra gün dogýança Hudaýyň ýadyna salyp ýa dersi bilen Hudaýyň ýadyna salyp ýa dersi bilen ýa Kurany bilen ýa tesbisi bilen meşgul bolsa, Gün dogup bireme gün ýokarrak çykanda-da iki reket namaz okysa, bir iki reket, Kânet lehu ke ejri hajjetin we umratin tämmetin tämmetin tämmetin. Rawahu Tirmiziýu we hasseneh. Her kim ertir namazyny okysa, erkek adam mesjitde, zenana öýünde, Gün dogýança-da şo taýda oturan ýerinde oturyp, tesbih bilen, Kuran bilen, ders bilen güýmense, ybadata meşgul bolsa, Gün dogandan-da bir on dagyga soňram Gün birmijik ýokaryk çykanda iki reket namaz okysa, bir haj We bir-de umra özi-de tekmil hili, tekmil hili, tekmil hiliniň sogaby bar diýipdir. Pygamberimiziň özüniň mübärek aýdan kesi. Ýarym sagatda ele gelýär. Ramazan aýy bir fursat. Bir tätil günüňiz-de düşse-de, bir hewerek bir gezekde bolsa, ömürde-de bir gezekde bolsa, inşallah etdän galyň, Hudaý Teala Erhamur Rahimindir. Ýarym sagatda bir haj, bir umra, o-da tekmil hili, tekmil hili, tekmil hili diýip aýdypdyr. Başardygymyzdan gowy adamlar bilen ýoldaş bolaýlyň, Arazaý beýleki wagt her haçan bolsun, has-da Arazaý it günlerde, it gülle gelýärka ogul-gyzla, zenanala öz adamsylarynyň, öz ärleriniň, öz ulukan doganlarynyň ýagdaýlaryny raýat etsinler. Bir heýwere türkmen ýorganyňa görä aýak uzatmaly diýýär. O bendäk agram salyp, bergä girer ýaly edip, bir heýwere eginbaşlarda ýa başga almaly zat tezyinatlarda agram düşürmäwereýliň. It günlerde behterin fursatdyr. Hökman, hökman kepleşmeýäniň bereket. Sen salamaleýk edeniň men aňyrsyny gözleýär. Bir üç gezek bir salamyň bar boýnuňdan sowulsyn. Hökman dogan dogana baryp duraýlyň. Hoş ahlak bolmaly, salamlaşyp durmaly, erkek adam erkek adam bilen, zenana zenana bilen. Ahyrkysy-da Pygamberimiz aýdypdyr, Eý, zenanalar, siz sadaka kän beriň. Bir adamyň gaýgysy, bir adamyň pikri şi zeýip, garyp hanabadalaň pikri bolsa, şolaň iýip-içgisini ýa eginbaşyny tekmilleme bolsa, şolary donamak bolsa, Pygamberimiziň aýdan kepi, şol adam din ýolunda kafirler bilen urşup beren ýaly, gije daň atýança ýadamany namaz okyp beren ýaly, ýyl on kaýada ýaltanmany araza tutup beren ýanak sogaby bardyr diýipdir. Sogaby bardyr diýipdir. We bir adamda musulman doganyň işinden çürim ýortsa, bir musulman doganyň ýeňiljek işi düşüpdir, edary bolsun, beýleki bolsun, Hudaý üçin şony bitirse, çe ýeňiljek bolsun, çe agyr bolsun. Pygamberimiz aýdypdyr, Şo bendäň, şo musulman doganyň, çe öz içeriňiz bolsun, çe daşaryňyz bolsun, şoň işini bitirseň, şoň sogaby Meň mesjidime gelip, Medinä baryp, Pygambarymyzyň mesjidinden çykman iki aýlap oturyp ybadat etmeden-de sogaby kän diýipdir. Medinä baryp, Mesjidi Nebewiýe baryp, Pygambarymyzyň mesjidinde iki aýlap çykman oturmadan-da bir musulman doganyň işini, has-da garyp doganyň işini ýola salmagyň sogaby kändir diýipdir. Hudaý Taala imany abraýdan aýyrmasyn. Astagfirullahal-azim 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 Az har çe kerdem ya ilah Astagfirullahal-azim Az jumle jurm u gunoh Astagfirullahal-azim Az har çe kerdem ya ilah Astagfirullahal-azim Az jumle jurm u Astagfirullahal-azim Az har çe kerdem ya ilah Astagfirullahal-azim Az jumle jurm u gunoh.